Ähliňize salam mehriban dostlar, ýalylarym gowmy, janyňyz sagmy. Ýene de men siziň bilen täze videoda Ahmet Meredov. Mehriban dostlar, bugünkü videomda siziň üçin gysgaça täzeligim bar. Ýagny bir näçe daşary ýurt dillerini öwrenmäge höwesli we hatda bir näçe ýazýan ingliz dilini näde tiz öwreniplerin. Ingliz dilini öwrenmäge hani bir haýsy ýollar maslahat berýärsiň diýen bir näçe dostlarymyz bar. Şonuň üçin şu wagt hani şu dil urunçy okuyan öz araňyzdaky iýleşlerimiz bilen birlikde maslahatlaşdyk we siziň üçin online dil merkezini açdyk. Ýagny edil häzirki wagtda 5 ýyl boýunça size sabak bermekçi ingliz diline, fransuz diline, ispan diline, italyan diline hem de arap diline. Ýagny şu 5 ýyl boýunça size online kurs bereriz. Ýagny size kurs berjek mugallimlerimiz hem şu diller boýunça özüň ýokary bilimi bolan, şu diller ugrundan okan öz ýerleşlerimiz size beginler, ýagny başlangyç sınıfından ta ýokary sınıflaryna çenli şu dilleri öwrederler. Ve esasy zady mehriban dostlar, kursumuz arzan, iň arzan kurslaryň biri bolmagy hem mümkin. Ýagny siz islenlikdir tapady ýok. Siz aylyk bary ýok $2 pul töleýäňiz. Şu $2 içinde biziň berjek ähli kurslarymyzdan peýdalanyp bilýäňiz. We wagtyň geçmegi bilen diýeli bir näçe Xitay dilini hem goşulan ýa-da başgarak dillerim goşulýanlaryňyz bar bolsa, ýa bolmasa diýeli şol ugurlar boýunça bilim alýan taliplerimiz özüňize iş gözleýän bolsaňyz, onda ýene-de meň bilen habarlaşalyň, habarlaşyň we haýsy dilden ýa bolmasa başgarak bir ugurlardan nähili ýagdaýda adamlara sabak berip bilmek bilmäge mümkinçiligiňiz bar bolsa, onda o kurslar hem açar tapajy ingliz dili, diýeli Xitay dili ýa bolmasa diýeli kompýuter mesela programist tapady ýok. Näme bir ugurdan halka bir sabak bermek isleýänler bar bolsa habarlaşyň. Onuň belli bir aýlyk beller we öwrenmek isleýän dostlarymyz hem kursumyza goşulyp bilerler. Mehriban dostlar, kursumyzyň tölegi bary ýok $2. Videonuň dowamynda näde goşulmalygyny hem men size görkezärin. Gyzyklanýan dostlarymyz bilen paýlaşyň hokman. Videoda like basmagy, komentar ýazmagy asla ýadyňyzdan çykarmaň. Kanalda agda bolmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Ondan näme? Ähliňizde ismini gardy edýän indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun. Indi dostlar, kursumyza goşulmak üçin ilk bilen kompýuterden ýertiňiz has gowy bar, telefonyň näle. Gönü YouTube'un özüne Ahmet Meredov diýip ýazýaňyz, ýazanyňyzdan toňra meniň sahypam çykyr, şunuň ýagdaýda. Toňra gönü kanalymyň içine girýäňiz. Kanalymyň baş sahypasyna. Şu ýerde join, ýagny goşul manysyny berýär. Rus dilinde başga zatlar bolup biler siziň YouTube'ňyzda. Indi join'a basan wagtyňyz dostlar şu ýerde aýlyk töleler çykar. $2. Asyl biziň isleýänimiz $2'lyk. Şu ýerde siz islenlik berýän kurslarymyzdan peýdalanyp bilýäňiz, ähli goýulýan videolar görüp bilýäňiz. Ýöne araňyzda käýbirleriňiz, ay men $2 berer ýaly zat däl. Men $5 bermek isleýän, $2 gaty az diýäniňiz bolsa $5 saýlap bilersiňiz. Ýa bolmasa da diýeli ay jüýümden pul hasken $2 däl, $5 däl, men $10 bermek isleýän ýeriniz bar bolsa, onda ýene-de brilliant gollaryň peýdalanyp kanala goşulyp bilersiňiz. Ählisine hem siz ähli kurslarymyzdan peýdalanyp bilýäňiz. Indi gollawa gireňizden soňra şu ýerde goşul bölümine basýaňyz, şu ýerde sizden töle görnüşini nähili ýagdaýda tölemek isleýän. Şonu sorar. PayPal ýa bolmasa da kredit kartı ya da debit kartı, yani Visa kartlarınızdan sorar. Şu ýerde siz kart nomerinizi, ähli informasiýalaryňyzy ýazanyňyzdan soňra diýer bu ýerde öz adyňyzy ýazarsyňyz. Ähli zat ýazanyňyzdan soňra siz gönü kanala goşulyp bilýäňiz we şu ýerde biziň berjek ähli kurslarymyzdan peýdalanýaňyz. Onda näme dostlar, ähliňize düşünükleri umyt edýän soraglaryňyz bar bolsa hökman komentarda galyryň. Onda näme indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.